Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeýin musulman byradarlar. Tamamy uzak we ýakyndan yhlas bilen bu babereketu ba fazilet gününde namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy islam sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemi yhlas bilen eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis mütedeýin musulman byradarlar, bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 52-lenji bakşy, 52-lenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Taifden öz mesuliýetlerini, wezipe dawatlaryny ada edip, wapas öz watanlaryna, öz mantykasyna Mekke-i Mukarramaga teşrif getirenden soň, Ýene hem basilsile öz dawatlaryna dowam berdiler. Ijtimai dawat, infiradi dawat, öýlerde, bazarlarda, mejlis we marekelerinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem milleti, ummaty islama tarap dawat bermäne başladylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sersert duşmanlary öz muhalyfatlyklaryna, öz ziddu inatlaryna dowam berdiler. Allah Taalanyň fazlu ihsany bilen Perwerdigarymyzyň taýydu nusraty bilen kafirleriň mukabylyna, duşmanlaryň mukabylyna duşmanlaryň özlerinden difager tapyldy. Ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden Mut'im ibn Adi we onuň inagalary difa etdi. Şol jihetden pygamberlerimiziň duşmanlary pygamberlerimize desterazlyk edip bilmediler. Amma zabandarazlygyna dowam berdiler. Hemmeleriňize malum ki duşman eger kawy bolsa Eli bilen azar bermäne başlaýar. Katl etmeklige ikdam edýär. Uruşmaklyga ikdam edýär, urmaklyga ikdam edýär. Letukum etmeklige ikdam edýär. We eger düşman zaif bolsa, Ol zaban bilen mukabele etmeklige ikdam edýär. Dil bilen dilazarlyk, gaýbat, töhmet, bohtan, propaganda. Bu duşmanyň zaýyflygynyň alamaty bolýar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge Allah Taala nusrat we ýary berdi. Şol jihetden duşmanlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge destrazlyk etmeklikden zaýyf we natawan boldular. Amma zaban darazlygyna, zabany tejawuzyna olar dowam berdiler. Hem ki Allah Taala öz kelamy mukaddesinde aýtýar: Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi walaw karihal kafirun walaw karihal müşrikun. Allah Taala aýtýar, Meniň pygamberimiň duşmanlary irade etýärler, meniň ýakan çyramy öz zaban darazlyklary bilen, dilazarlyklary bilen öçürseler diýär. Amma Öçürip bilmiyorlar. Wallahu mutimmu nurihi Allah Taala her ýerdeki çyrasyny ýakypdyr. Ony Allah Taala kamalga we tamama ýetişdirmeli, egerçi ony müşrik we kafirler, muhalifler, egerçi ony mekruh görseler hem we egerçi ony. Gaty görüp muhalyfatçylyk etseler hem. Amma bazy hem her kim öz işini, öz wezipesini piş alyp gitýär. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň duşmanlarynyň ra'synda Abu Jahal te ki bul hem öz wezipesini piş alyp gitdi. Ýani pygamberlerimiziň hilafyna bular propagandaligi şuru etdi. Gaha aýtýardy Muhammed şair. Bul şiir okyp merdimi azdyrýar. Gaha aýtýardy ki bul kahin, palwinlik edip, gaýypdan bolar-bolmaz gürrüňler aýdyp berip merdimi azdyrýar. Gaha aýtýardy ki mejnun bul diwana bol, bihuda gepleýär. Wa ziddu nakyz gürrüňleri Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň mukabelasynda aýtýardylar. Wa Mekgäniň ähillerine-hä bülkül muteneffir edenti. Amma meýdandan haja gelen adamlar bardy, wa tijarete gelýänler bardy, syýahata, myhmandarlyga gelýänler bardy. Bularga hem nefer goýlandy wa özleri hem awwal bilen duşup, awwalin wesiýetu nesihaty uzakdan gelen adamlarga şul bolýardy ki, Muhammediň gepini eşdamaň. Muhammediň gepine gulak asamaň. Bol merdimiň ortasyna tafrika taşlady. Atany oguldan aýyrdy, dogany dogundan aýyrdy, kowmy garyndaşyň ortasynda gedwedlik taşlady. Bol köp bir Nauzubillah Ketdeken şaýyr, sahyr, jaduger munuň gepini eşdamaň diýip merdime nesihat etýär uzakdan gelenlere. Amma Allah Taalanyň kudraty kamyl. Perwerdigarymyz öz kudraty kamylesi bilen bawujudi ki duşmanyň anwa we aksam tabligatlar bolup durup hem İslamga we öz mahbub pygamberiniň wezipesine pişraft u tarakyýat nesip etdi Subhanallah diýip owaz eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Taif'ten wapas gelenden soň altynjy nusraty Allah Taala tarapdan geldi. Bazı Mekke'den daşardaky serdarlaryň haýsy bir zerurət üçin Mekke'ye gelip, olaryň musulman bolmaklygy. We bularyň ra'synda Hazreti Tufayl ibn Amr Dawsi radıyallahu taala anhu we Hazreti Abu Zeri Gaffari radıyallahu taala anhu karar alan. Ki bularyň her kaýsy bir ketdeken kabilanyň reisi we serdarysy. Kablan eşitdiňiz ki Tufayl ibn Amr bu wagty ki Haýsy bir zerurət üçin ýa syýahat üçin, mehmandarlyk üçin bol Ýemen diýen memleketden wagty ki Mekge-i Mükerrema teşrif getirdi. Munuň alyna serdarlar, moýsefitler başumuli Abu Jehel istikbalyna çykdylar. We Istikbalyna çykandan soň muňa duşup, görüşip, salamlaşyp, hoş geldiňiz aýdyp, bir ahyra gelinçä muňa sargap gelýärdi ki, şu rakam bir mantykamyzda bir gediwerlik tapylan we muňa Muhammet diýen bir adam sebäp bolan we onuň gepi şu rakam bir täsirli ki, atany oguldan we ogly atadan, dogany dogandan, kowmy kowumdan juda etýär. Ýokary. Bilahira bu kowmuň serdary Abu Jehliňkä awwal gije mehman boldy. Bu Abu Jehal Muňa her kança tawsiýe edip, Bilahyra muňa iki bölek pagta getirip berdi ki, şul pagtany gulagyňa syk ýene Hana-i Käbä ýakynsa akşamyna gelip Muhammet öz kitabyny, Kurany tilawat etýär. Şonuň sesi seniň gulagyňa ýetişip, saňa tasir edip, senem meni ata-babaň dinini goýberip goýberama. Tufayl ibn Amr radıyallahu taala anhu aýtýar ki, men gorkup. Iki gulagyma pagtany sowuk mähkämläp dykdym diýýär. Bilahyr agşam gürrüň edip bolandan soň ýatmaly bolduk diýýär. Uzakdan gelen adam ýadap uhlap galan, o taraba towlanyp, bu taraba towlanyp, gulagyndan pagta gaçypdyr. Gije daň atar wagtda bu hikmet-i ilahi we kudret-i ilahi gulagyma bir ses gelen ýanak bolýar diýär. Bil ahyra oýandym. Oýansam gulagyma bir sozu gudaz bilen ýüregiň derdi bilen çykýan bir sesiň özi gulagyma geldi diýär. Häli bul sesiň näme nämesine düşmänkä meniň kalbyma bul ses täsir etdi diýär. Subhanallah diýip awaz. Aziz kowumlar. Abu Jehel serdary kowumty. Lekin Abu Jehel müň mertebe paýgamberlerimizden tilawat eşdense, lekin kalbyna täsir eden ýokdy. Amma bul hem serdary kowumty, emiri kowumty. Gorkup gulagyna pagta tykyp eşitjek däl adam daň atar wagtda Paýgamberimiz Hana-i Kaaba gelip namazy tahajjud okuýar we Kur'an tilawat etýär. Kur'anyň aýat we alfazlary munuň gulagyna gelýär we munuň kalbyna täsir etýär. Subhanallah. Bu näşe? Ikisem insandy. Amma muny bizler Allah Taalanyň Kur'andan sorap görsek, Allah Taala aýtýar. Bir hili adamlar meniň şunça gaharymy getirýär, şunça gaharymy getirýär ki, ýüregine möhür urýan, ýüregi daş bolýar diýär, Allah nejat bersin. Oňa soň meniň paýgamberimiň kelamy hem täsir etmeýär diýär. Hatamallahu ala kulubihim we ala sam'ihim we ala absarihim gişawa. Ve lehum azabun azim. Allah Teala diýär, meniň gaharymy getiriberse, günah bilen, fysky fujurlyk bilen, kufru, şirku, nafermanlyk bilen ýüregini garaldyberse, bil ahyra ýüregi daşa dönýär. Daşa dönenden soň ýüregine men möhür urýaryn. Möhür urandan soň ona Kur'an täsir etýär, ne tablyg täsir etýär, ne hadis täsir etýär. Allah nejat bersin. Kasawaty kalp diýilýär. Kasawaty kalpdan Allah Taala nejat bersin. Amin diýiň bu awazy bilen hemmelerimiz. Hudaý nakasta, Hudaý nakasta hüzürsizleriň ýüzlerimizden uzak bolsun. Haýsy bir adamyň ýüregine eger dünýäniň haýu hawasleri we hemçinan günalaryň haýu hawasleri sebäpli eger ýüregine kasawaty kalp bolup Eger möhür urlasa, oňa soň ne Kuran täsir etýär, ne pygamberiň kelamy täsir etýär. Amma Abu Jehel şol kasawaty kalba giriftar bolandy. Allah nejat bersin. Bu şunça kasyýul kalpdy. Pygamberimiz gözüniň ýaşy bilen aglap dawat berse hem dawatyny kabul eden ýokdy. Bu şunça kasyýul kalpdy. Bir gün gahar edip aýtýar. Allahumma in kana haza hakkan fa amtir aleyna min al hijara. Hudaýa diýär. Hudaýa eger Muhammediň ýoly hak bolsa, meniň üstüme daş ýagdyryp meni halak etgin diýär. Allah nejat bersin. Ana muňa kasawaty kalp diýilýär. Huda nejat bersin. Amin diýiň, awazy beren aýdyň, ihlas bilen aýdyň, amin diýiň. Muhammediň ýoly hak bolsa-da men musulman boljak däl diýýär, meniň üstüme daş ýagdyr diýýär. Allah Taala muny üstüne daş ýagdyrandan beter edip halak etdi. Tamamy jahana belki kyýamataça geljek insanlara Allah Taala muny bir ibret etdi. Bakar inşallah hali eşidersiňiz munuň wakyýasyny silsile be silsile. Amma aziz kowumlar Tufayl ibn Amr Dusi radıyallahu ta'ala anhu bu hem bir tesleken mantykanyň serdarydy. Moýsefid we serdary kowumdy. Amma munuň ýüreginde kasawaty kalp ýokdy. Munuň ýüreginde adalat bardy. Munuň ýüreginde mulaýymlyk we nerimlik bardy. Şol jihetden munuň kalbyna bir sapar eşden ugra täsir etdi. Subhanallah. Allah Taala bizleriň hemmelerimizge hem mulaýym kalp nesip etsin. Amin diýiň awazy. Bizleriň kalplarymyzy fakat şirin sakgyz ýer şekilli Kur'an we hadisiň aýatlarynyň tohumlaryny. Nahallaryny gögerdip miwe berýän kalplaryň jümlesinden aýlandyrsyn. Amin diýiň baba bilen. Hazreti Tufayl ibn Amr Dusi radıyallahu ta'ala anhu aýtýar. Bu awazy eşidip ýüregime täsir etdi, uhym uçup gitdi birden diýär. Soň meniň ýüregime geldi diýär. Seniň özüň bir danyşmend adam bolsaň, özüň bir ketdeken şaýyr bolsaň, sen şiram tanýarsyň, sen jadunam tanýarsyň, sen diwananam tanýarsyň, sen palwynam tanýarsyň, sen ýagşynam tanýarsyň, sen ýaramazam tanýarsyň, Merdimiň gepinden gorkup, gulagyňa pagta sykyp, özüňem bir danyşmendik kowum bolsaň, bölüp ýatyşyň näme? Bar şul owazyň yzyndan bar-da eşidip gör, eger gepi şaýyr bolsa sen şaýyr ekeniň diý, eger jaduger bolsa sen jaduger ekeniň diý, eger ýalançy bolsa sen ýalançy ekeniň diý. Sen bar-da ýanyna baryp bir gepini eşidip gör diýip ýüregime şol hyýal we şol wahymanyň özi geldi diýýär. Uhymam uçdy diýýär, jaýymdan turdum diýýär. We bardam görsem, bir şahsyýetiň özi Hana-i Kabanyň ýanynda köp bir ajyzlyk bilen boýunlaryny eňip, ellerini öz synalaryna, garynlaryna baglap, munuň özi köp bir ajyzlyk bilen fakat bir ketdeken palyşanyň öňünde duran ýalak edep-i-ihtiram bilen durup, bir aýat-y tilawat edip otyr ki, muny eşiden ugra meniň kalplarym Meniň kalplarym erip akyp barýar diýip subhanallah diýip awazy. Sure Ihlas we Sure Mauzateyn we başga aýatlar Resulullah sallallahu aleyhi we sellem tilawat edip otyrdy. Bular eşitdi. Eşidenden soň Tufayl ibn Amr Dawsi radıyallahu ta'ala anhu aýtýar ki meniň kalbym kazawat etdi. Faýsal etdi ki bu ne şair. Näme üçin ki men ketdeken şaýyr, özümem kança şiirleri aýdan o merdimleriň şaýyrlarynyň şiirlerini hem eşidip gören, amma munuň bul okuýan kelamy şiir däl diýip meniň kalbym aýtdy diýip subhanallah diýip awaz berdi. Bu diwananyň gepi däl, diwananyň agzyndan bir akam gep çykmaýar. Bu kahin we palwin däl. Bul jadugeriň gepi däl, bul gepe hakykat. Muny Allanyň iberen kelamy diýip meniň kalbym paýsal etdi diýip subhanallah. Soň bu ýerde muňa duşup otursak, merdim näme diýip aýdar diýip merdimden uýaljymyza men baryp aýtdym diýer. Siz öýüňize baryň, siziň bilen bir hususy mülakatym bar diýdim diýip subhanallah diýip awaz etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ybadatyny edip bolandan soň, bular öz öýlerine bardylar diýýär. Öýlerine barandan soň, men hem yzyndan bardym diýýär. Barandan soň, men aýtdym diýýär, ýene hem şol ýaňky okyn aýatlaryndan birnäçe aýaty maňa okyp eşitdir diýdim diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kuranyň muhtalif ýerlerinden maňa aýatlar okyp eşitdirdi diýer. Bil ahira meniň kalbym tasdyk etdi ki wakian bul kelamy Allah ekeni, bul hakykat ýol ekeni we bul Allah Taalanyň hakyky pygamber ekeni. Bil ahira Men aýtdym diýer ki, wakian siz Allahnyň pygamberi we siziň tilawat etýän kelamyňyz Allahnyň kelamy, maňa iman arz ediň men musulman boljak diýdim diýip subhanallah diýip awaz. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bulara iman piş etdiler. We bular kelime-i taýýibe we kelime-i şahadaty okyp musulman boldy subhanallah diýip awaz beren. Musulman bolandan soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellemden ahkamy islamlary talim aldylar, öwrendiler. We soň bular aýtdylar ki, ýa Resulallah, şul gürrüň bizleriň mantykamyza fakat Ýemen diýen memlekete we Tufeýl diýen Dows diýen mantyka şul gürrüňler ýetenti. Meniň asyl maksadym şuny tahkyk etmeklik üçin gelipdim. Saýahatam däl, mehmandarlygam däl. Fakat men şuny bir tahkyk edeýin diýip gelipdim. We gepiň hakykatyna ýetişdim, musulman boldum. Amma şul galat tabligat biziň mantykamyza ýetişen, şol jähetden eger men baryp kowumlaryma baryp dawat berasam, kowumlarym aýdar ki, senem saby bolup dinden çykyp gelipsiň diýip maňa ar bererler. Wa maňa neň bererler, maňa aýp ederler. Şol jihetden siz bir dua etseňiz Allah Taala betewri keramat maňa bir delil. Bir keramat maňa nesip etse ki kowumlar muny görüp, olarny o tasdyk eder ýanak. Soň Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem munuň hakynda dua etdiler. Allahumma ij'al lahu aýa. Eý Perwerdigara, Tufaýl ibn Amrnyň özi kowumyň serdary bolýar, bul musulman boldy. Bul indi öz kowumlaryna baryp islama tarap dawat bermek üçin şol jihetden muňa özüň bir nyşana, bir keramat berginiň Hudaýa diýip paýgamberlerimiz dua etdiler bularyň hakyna. Paýgamberlerimiz dua edip bolandan soň Tufaýl ibn Amr Dusi radiyallahu ta'ala anhu aýtýar ki Allah Taalanyň fazly bilen Maňa şul keramat berildi diýür ki, meniň ýüzümiň hemme ýeri ýakdylyp, maňlaýym gün ýanak ýalkym urmana başlady ýalpyldap diýip, subhanallah diýip owazy. We muny hemme müşahide etýärdi diýär. Bülkül sarahatyn görnüp durdy diýär, nirä aýlansam fakat maňlaýymda bark ýakylan ýanak ýalpyldap dur diýär. Soň meniň göwnüme geldi ki, eger bu suratda kowumlaryň ýanyna barsam, kowumlaryň bir hilisi maňa aýdar ki, sen diniňden çykyp, sen pis bolupsyň. Sen pis bolupsyň, masyh bolupsyň, seniň çehräň tebdil bolupdyr. We biziň hudalarymyz, butlarymyz seniň ýüzüňi tebdil edipdir diýip maňa şul betnamlar getirerler. Pes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna gelip aýtdym diýer ki, ýa Resulallah, şul ýagtylygyň özi meniň başga bir närsame tebdil bolsa, ýagşy boljak, ýene kowmuň içine baran pyllam, maňa şu rakam bohtan etmeseler diýip şöyle diýdim diýer. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem dua etdiler. Olaryň mübarek ýüzünde howpsuratlyk, nuraniýet daha baky galdy. Amma ol ýalkym we Ol şolanyň özi meniň atymyň gamçysynyň ujuna geldi diýýär, subhanallah diýip awazy bilen. Şu gamçymyň ujy bulan pyllamda şu rakam ýalpyz diýýärdi, fakat ýyldyrym çakyn ýanak tamamy gyşlagy, gyşlagy ýagtyl berip gitýärdi diýýär, subhanallah diýip awazy bilen. Soň bil ahira bularyň özi Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemden ijaza alyp, bularyň özi öz mantykasyna Kabile-i Dawusga tarap gaýtdy Ýemen tarapa. We bular geldiler. We gelen gijesi mantykasyna dahyl bolan gijesi şu rakam bir gijesi ki tufan bolup, hawa bülkül bulutlaşyk bolup, hiç kim bir-birini görüp bilmän gaty bir garaňky gijede geldi. Bu bularyň gelenini kowumlary hemmesi eşidip, kowumyň ketde serdary bolýardy, belki bulary özlerine padyşa we emir taýyn edipdiler. Sagyr u kebir, moýsefid u jawan hemmesi çykan ekenler istikbalyna. Amma garaňkyda bir-birini görüp bilen ýokdular. Wagty ki Tufaýl ibn Amr razyýallahu taala anhu mantykasyna ýakyn geliberdi, bir istikbala çykan adamlaryň ýanyna ýalpyldap ýalkym hem munuň bilen bile geliberdi subhanallah diýen awazy bilen. Wagty ki kowumlaryna gelip duşdy we salamlaşdy. Munuň gamçysynyň ýagtylygyndan ýaňa hemmesi birek-bireginiň ýüzlerini garaňky gijede görýärdiler diýär. Fakat aý ýanak Hem on törtlenji gijäniň aýy şekilli mantyka ýalkym berip durdy, hemmesi bir-birini tanyp galdylar diýip. Subhanallah diýip owazy berdi. Soň häli atdan düşmänkä bul öz yhlasyny izhar etdi, Kowumlar, hemmeleriňiz eşidiňler. Men giden pillän hem şul hakykaty bilmeklik üçin, tahkyk etmeklik üçin gidipdim. Wakyan şol tabligat ki sizler eşitýorsuňyz. Men ýakyndan baryp görüp müşahide edip geldim, ol wakyan Allah Taalanyň hak pygamber eken diýip subhanallah diýip owazy berdi. Men musulman boldum, iman getirdim, kelime okydym. Sizler hem musulman boluňlar, iman getiriňler, kelime okyňlar, kamyýap bolarsyňlar diýdi diýär. We bularyň bul dawatynyň berekedinden kowumynyň ýarymy musulman boldy subhanallah diýip. Amma barky kowumyň içinde muhalyflary hem we bularga gaty-gaty gürrüňler hem aýtdylar, sen azy gelipsiň, sen aklyňy azaşdyryp gelipsiň, sen ata-babaň ýolda goýberip gelipsiň, kowumyň ýarymy musulman boldy, ýarymy muhalyf boldy. Soň bular öz öýüne bardylar. Bilahyra kowumlar bilen duşup, oturyşyp, bular wezipelerine dowam berdi, dawat wezipesine. Amma muhalyfinler muhalyfatçylygyna dowam berdi. Her ýerde hak bar, batyl bar. Ýagşy bar, ýaman bar. We her ýerde muhalif bar we her ýerde dost bar, muhlis bar, muanis bar. Bil ahyra Tufaýl ibn Amr Dusi radiyallahu ta'ala anhuň gahary gelip, bu muhaliflerge pes ýene Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna bular ýene gitdiler. Birnäçe wagtdan soň. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna baryp, aýtdylar, Ýa Resulallah, kowumlara baryp dawat berdim, ýarymy musulman boldy we ýarymy musulman bolmady, musulman bolmadyklaryň hakyna beddua ediňler, bir beddua ediň, näme üçin ki olar gaty muhalyfatçylyk etýärler, maňa gaty azar berdiler, olaryň hakyna siz bir beddua ediň diýdi pygamberlerimize. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, göter eliňi diýdiler. Elini göterdi. Elini göterenden soň aýtdy, Allahumma hdi dawsan we ati bihim. Hudaýa, kabileý dawsyň hemmesini musulman etginiň we hemmesini meniň ýanyma alyp gelginiň diýdi. Subhanallah diýip baba. Tufaýl ibn Amryň özi heýran galdy, elini göterip goýberdi ýüzüne. Ol beddua etdirjekdi. Köp gahar edip gelenti maňa sökdüler, meni urdular, maňa muhalyfatçylyk etdiler. Hakyna beddua ediň ýa Resulallah diýip gelenti, amma pygamberimiz göter eliňi diýdiler-de hakyna dua inik etdi kowumyň. Näme üçin ki pygamberimiz bilýär ki olarga towfik nesip bolan däl, hidaýat nesip bolan däl. Allah Taala hidaýat towfik nesip etse olara musulman bolar. Bil ahira soň Takryban, Pygamberimiz Medine-i Münewwera hijret edip gelenden soň, sene ýedilenji hijride. Ýedilenji hijride Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fethi Mekke'de Fethi Haybar'da Pygamberlerimiz Ýahudileriň üstüne kamyýap bolup, Islamyň baýragy serbülent bolandan soň, muny eşidip, Hazreti Tufaýl ibn Amr Dusi radiyallahu ta'ala anhu mübarekbady öz kowumlary bilen, moýsefitler, serdarlar bilen ketdeken bir jemaat bilen, bir grup bilen geldi. Ol galanlaryň hem köpräkleri musulman bolandy, subhanallah diýip. Bir anda-sende galandy. Soň gelip pygamberlerimize Fethi Haýbary We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Gazwe-i Uhudda kamýaplygy, Gazwe-i Bedirde kamýaplygy we hemçinan Gazwe-i Ahzab, Gazwe-i Handekde kamýaplygy, musulmanlaryň kamýaplygy we pişraftyny we bularga Allah Taalanyň beren feth we nusratyna mübarekbad aýtdy bular öz kowumlary moýsefitleri bilen. We soň yzyndan pygamberlerimize aýtdylar ki, eger ijaza berseňiz, kowumlarymyzyň köpräkleri musulman boldy, bir anda-sendesi galdy, bizleriň mantykamyzda bir ketbeken but bar. Muny bularynyň özi daşdan gurşap we muny tylladan we kümüşden bezäp goýanlar, hepdede bir mertebe mile edip şuňa baryp maňlaý urýarlar, sežde etýärler. Ijaza berseňiz şony döwüp taşlaýyn, galanlaram musulman bolar ýan diýip, subhanallah. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ijaza berdiler. Bar barda ol buty döwüp taşla diýdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden ijaza alyp, bularyň öz kowumlary bilen pes gaýtdy. Kowumlar aýtýardy ki, ey Tufayl ibn Amr, seni bizleriň şul hudamyz urar äl diýerdi. Nauzubillahi min zalik. Ha, şuna sen muhalif bolduň. Muňa sen dil degirdiň. Bul ata-babamyzyň hudasy. Bizleriň hudamyz seni härin tek şul urar diýerdi. Tufaýl ibn Amr razyýallahu taala anhu soň gelenden soň mana şu şeýri okydylar. Ýa zal kaffeýni lestu min ibadika Eý zal kaffeýn diýen but. Bize ha seniň bendäň däl diýdi. Men we meniň mana bul musulman bolan kowumlarym seniň bendäň däl diýdi. Miladuna akbaru min miladika. Bizleriň tawalludymyz seniň tawalludyňdan owwal diýdi. Seniň gurşanyňy bizler özlerimiz bilýäris diýdi. Ata-babalarymyz seni gurşan tyllasyna bardyr diýdi. Özleri gurşadylar eli bilen ýonup diýdi, taraşlap diýdi. Inni haşawtun nara fi fuadika. Bugün men seniň ýüregiňde ot ýakmana geldim diýdi. We olaryň özi öz naýzalary bilen Paltalary bilen, esbaplary bilen ýaňkyny ýykdy, ýykap, bölek, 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 parça-parça edip taşlady. Bu ol muhalyflara aýtdy ki, mana sizleriň hudaňyz men nämçe seýrip görkezsin diýdi. Bul huda, bu daş bul diýdi. Muňa bizler bu çaka şellin bilmän, Jahalatdan, gümralykdan ýaňa muňa ybadat edip ýör ekeni. Bil ahyra bular gorkuşyp öýlerine gaçyp gitdiler. Indi urar Tufaýl ibn Amr Dusini bizleriň Hudamyzy halak eder diýip. Bil ahyra kança gün ötdi, hiç gepem bolan ýok. Soň olar hem gelip musulman boldular. Wakian seniň ýoluň hak ekeni we bular bir bolar bir daş ekeni. Munuň eline hiç iş gelmeýär ekeni. Soň kelle saçylyp galdy ol ahyrkylaryň. Soň olara musulman boldy. Bilahira Tufayl ibn Amr Dusi radiyallahu ta'alanyň kowumlarynyň ekserisi musulman bolup, bularyň dawatlarynyň berekedinden kamyýap boldular, dünýä we ahyretde izzet we abroýa eýe boldy we şul Tufayl ibn Amr Dusiniň musulman bolmaklygy Pygamberlerimiz Taifden pes gaýdyp gelenden soň Allah Taalanyň bir ketdeken nusrat we kamyýaplygydy. Aziz kowumlar, bul wakyanyň özi bizlerge sabak alýar, sabak berýär ki, bizler hem Kowmuň ketdesi, kowmuň moýsefid-u serdary, kowmuň namaýandasy, bil-ahyra bir familiň-ä serperesti bizler. Hak ýoly agtarmaly, hak ýoly mahkem tutmaly, hak ýoldan difa etmeli we öz raýatymyza, matahtymyzdaky ýaş kiçilerimize haka tarap dawat bermeli. Gerçi olar bizlerge muhalyf bolsa, onuň hakyna dua etmeli, wezipe-i dawata dowam bermeli, ta ki Tufaýl ibn Amr Dusi şekilli tamamy inagamyz bilen, tamamy kowmumyz bilen, tamamy milletimiz bilen hidaýet ýafta bolup dünýä we ahyretiň kamýaplygyny kesp edermiz ýanak. Allah Taala hemmelerimize hidaýet nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tawwabur rahim. Ve sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Bi rahmetik.